Aslında awray sözüniň manysy özüň alyp barşyň maşgalan, zekiniň, mertligiň, arnamatyň, eden işleriň bilen baglanşykly. Awray sözüniň manysynyň bozulmagynyň iň esasy sebäbiniň biri Türkmenistanda pulun kıtçılığı. Pul awraydan ýokarda durýar. Käbir adamlar öz wyjdanyna garşy gidip arnamatyny satyp pul gazanýarlar. Ýene biri öz çagasyny Aşgabatda ýaşatyn, pullu bolsun diýip Aşgabat propiskal raýata satýarlar. Öň öýünden çykmaýan, en atasyndan söýgüli aýaly we çagalaryndan aýrylyp Aşgabatda işlemäne gitmeýän adamlar indi çagasynyň terbiýesiz ösmegini göz alyp ýat ýurtlara ýaşaly ýyllap gidýärler. Öňkü döwürlere sele. Allah. Hey, ne mulya? Yedin, keyifler. Esasanam merda adamlar awrayly hormat sylagy bolupdy. Matmul atamad öz goşgusunda 100 namard yerini tutmaz bir merdiň mert çeker täsibin iýlin ýurdun bitiren işini görüň namardyň jeňdir dip kaçar duman ýoluksa diýär. Ýene de yurttaşında awray gazanmak, pul gazanmak hatak. Meselem daşarurda işleyen vatandaşlardyk. Noldan başlap hünär edinip, iş ketip alyp, öz vatandaşlaryna da iş berip, pul gazanyp, alkyş alyp edýärler. Ýurdun içinde şunu etjek bolsam, sana hökümette arkada gerek. Çünkü olar Türkmenistanyň iň awraýly adamlarynyş. Olar sana öz başda hereket etmäne ýol bermeýärler. Sebäbi olar özleriniň ejip tupoýdygyny bilmeliginden korkýarlar. Zor bilen diňe özlerini dinleýärler. Ýene esas mesele etsek, awraýy ýönekeýje TikTok'ta, YouTube'da, internette oturup gazanýarlar. Häzirki wagtda ýurdun içinde awray sözüniň manysy ýitip bolup gitdi. Kimler ony baýlyk duruýdy, kimler hökümete gulluk etmek diýip düşünýär. Sebäbi korkak hökümet kanly kamçy bilen ejidiler urup her işe burnunu tokup, hayva tatıp, gün vermeyen kayşaran olup ketýär. Öň keti ýüni çykmayan hökümet işgäri indi başgalardan tabir bolmagy talap etýär. Meselem, owalaryň hökümet tarapyndan bellenen mollulary halkdan habarly bolup, şükür edip, padşany goldamaga çagyrýarlar. Lokan aýlygan berlene olar. Ýöne ýene halkdan umydgar bolup, doga ölü jaýlap 5 manat alýarlar. Ýa-da milisiýalar kazyolaryň kömegi bilen öýlerdiň diýerler. Hakykat aýdylaýmasyn, Türkmenistanda ýaşar ýaly bolmady diýilaýmasyn, ýa-da birden bir ruhsat biri baýaýmasyn, biz ağaç ağlar deyip berk gödövçülük etýär.